Salam, meniň adym Atamrat. Men sizi satışlary girdijiler marketplace'iň üstü bilen köpeltmegiň täze ýoly bilen, ýagny tany satış adly proýekt bilen tanışdyrmak isleýän. Bilşiňiz ýaly, Amerikada, Ýewropada Amazon, eBay ýaly marketplace'ler bar. Olar 90-njy ýyllardan bäri işläp ýörler. Gitdikçe zakazlary köpelýärler, ulalýarlar, ösýärler. Evet, şolar ýalam, Orsadyň bazarynda da Wildberries, Ozon, şolar ýaly marketplace'ler bar. Olaram ösýärler, gitdikçe ulalýarlar. Biziň ýurdumyzda da onlarça marketplace'ler bar. Olaryň içinde şolardyr. Tamakars mesele marketplace däl bildirişler, dostluk bolup durýar. Ýöne oň içinde bir marketplace'iň bir elementi bar, toýst biznes hasap içinde edip bolýar. İçinde magazynyňyzy döredip, içine harytlaryňyzy goýup bolýar. Anam dargy bir netibesinde bolsa, hakyky marketplace'ler içine dukanyňyzy döredip harytlaryňyzy goýup bolýar. Şu dördüsiniň jemi 1.300.000 ola 300.000-den köp Play Market ýüklemeleri bar. Oň üstesine de iOS-am goşmaly, oň üstesine de web saýtym goşmaly. O gaty köp müşteriler şo taý girýärler. Sizin sosial setlerde de dukanyňyz bardyr. O taýdanam söwda etdiňiňiz ýöne o ýere girmek üçin ilki bilen ötýän gerek. Arkaýynça ele girip bolmaýar. Olam käbir adamlarda bar, girip durýarlar. Köpsinde bolsa ýok. Ýam-şo ýoklar siziň harytlaryňyzy görüp bilen oklar internetde. Şolem söwdany peseltýär. Marketplace'laryň ýene-de bir ullukan aýratynda gowy taraby oňa girmek üçin VPN gerek gel. Sebäbi marketplace'ler bärde biziň ýurdumyň içinde bolýar-da. Şoň üçin hem çalty işleýär, bloklanmaýar, suratlar hemişe açylyp durýar. Gice günni işläp durýar, zakazlar edibermeli arkaýyn. Biziň proýektimiz size näme hödür etdi? Biz size hödür etdiýänimiz siziň dukanyňyzy şol marketplace'laryň içine geçirip berme hyzmatyny etdi. Toýst podключ hemme zat özümde etdiýäs. Ine marketplace'larda siziň dukanyňyzy şolara ýazyrak bolar. Tamakarsynda biznes hasabyň içinde herkile kategoriýalar bar. Şo kategoriýalaryň içinde siziň dukanyňyz bolýar. Harytlaryňyz durýar. Aýna onam dargy bir netibesinde de öz dukanyňyz bolýar, içinde harytlaryňyz bolýar, hemme zat diýen ýazylan bahasyna, opisiýasyna, adyna çenli hemme zat bar, suratyna çenli bar, gice günni delýeter, zakaz edibermeli arkaýyn. Zakaz edilende de meselem ol sosial setlerde birden meselem 10 adam ýazsa, hersine aýratyn jogap berip çykmaly, hersine birden zakaz eden ýagdaýyny hemme maglumatlaryny belli almaly, telefon nomer, adres, adyny hemmesini bir-birden belli almaly. Marketplace'lerde bolsa müşteriň özi ýa size taýynjak edip uratýar. Zakazlar gelip durýar, taýynjak, suratyny hemme zady bar. Siz diňe menedjeriňiz bolýarmy, kassiriňiz bolýarmy jaňlaşyp dastavka bolsa dastavka uratmaly, bolmasa özüm bar baljak diýse gelin plan ýerde magazynymyz diýip klienti çagyryp bilýär-de. Nädip goşulyp bolýar, nädip peýdalanyp bolýar? Birinji adymda marketplace'ler bilen bile şertname etdiňiz şu dukan marketplace. Biziň kimiň aramyzda da dukan biziň şu proýektimiz bilen şertname etdiňiz. Ondan soň ikinji adymda eger harytlaryňyzyň suraty ýok bolsa, biz barýas. Bar bolsa da biz barýas, opisiýasyny ýazýas, surat ýok bolsa surata düşürýäs, personalny fotoaparatdy surata düşürýäs. Onuň tawaryňyz ulurak bolsa onu ekitýäs, studiýada surata düşürýäs, professional edip. Ondan soň üçünji adymda ýa-ni düşürilen suratlary, ýazylan informasiýalary üstünde şolaryň üstünde işleýäs, obrabotka etýäs. Ondan soň marketplace'niň içine ýükleýäs, dukanyňyzy döretýäs, içine harytlaryňyzy goýýas, bannerlar ýasaýas, şol marketplace'lerde goýarýar bannerlar ýasaýas. Ondan soň birinji satışa çenli bile barýas. Toýst birinji zakaz bolýança biz ýanyňyzda bolýas-da, biz ýöne açyp berdik, boldy sag bol diýip gidemdik. Birinji satışyňa çenli ýanyňyzda bolýas. Ondan soň hyzmatlarymyzyň bahalary, 3 tane tariflemimiz bar.
Birinji tarif minimalny tarif, oňa 50 sany haryt girýär, 100 sany surat, 1500 manat. Suratyň sany köpelip bilýär. Käbir towarlar iki tapar surata düşürilýär, şu taýda şo hasap edildi. Käbirleri 3-4 tapar surata düşürilýär. Toýs şu 100 surat däl, 150-200 surata bolup bilýär. Iş suratlaryň biz siziň özüňize de geçirip berýäris. Ýa-ni sosial setleňizden goýar ýaly. Onuň ortaça tarif bar, oňa 100 haryt girýär, 200 surat 2500 manat bahasy. Amatly tarif bar, 200 haryt, 400 surat 4500 manat bahasy. Bu bahalardan intäk gorkmaň, häzir sizde ýürüýte bir teklip bar. Onuň şu amatly tarifde bir ay ýöredip berme hyzmaty mowut gitýändir. Ondan soň ýöredip berme hyzmaty aýratyn, her aýda tölegi 500 manat 200 haryda çenli. 500 manatdan. Oň içine näme girýär? Oň içine 10 sana täze haryt goşup berýär. Toýst eýem 210 haryt bolýar. Ondan soň içindäki harytlaryňyza gözegçilik edip berýär. Birden bahasy ütkän ýagdaýynda ýa stogy azalan ýagdaýynda, gutaran ýagdaýynda aýyrýar içinden. Şo hyzmatlar etýär. Plusam marketplace bilen bile aksiýalar geçirip durýar. Mesela marketplace'ler hem işleşýär da biz bilen o baş sahypasyna birinji edip banner goýjak bolsak, marketplace bilen bile işlemeli, aksiýa etmeli. Şolar ýaly yeňillikler bize marketplace'ler berýär, bile işlemek üçin. Onu goşmaça da ekranlarda ýa başga ýerlerde magazin reklam etjek özüm diýseňiz, onam marketplace bilen bile edip bolýar, ýa-ni rashodlaryny hem iki paýlaşyp bolýar. Gaty yeňilliklere gitýärler marketplace'ler. Ýene ýürüýte teklibimiz şularyň soňuna çenli biziň hyzmatymyz bilen peýdalansaňyz, şolar ýalyk skidkalar bar. Gaty gowy skidkalar ynanyň hökman peýdalanyň. Amatly tarif 4500 manat däl, 2999 manat, 1500 manat ekonom etýäňiz. Toýs ýürüýte bir işgär hem tutmak daşy gerek gel. Ol kassir bolsa, menejer bolsa şo da ýetdi. Olardan bize minimalny hyzmat gerek. Ol stogy bize berip dursa, biz abnawlýat edip durar ýaly. Ol polybom ataýdy. Bermeli bolýar-da, hökman gerek bolýar. Gelen zakalary uratmaly. Onuň üçin hem gerek bolýar, hökman gerek bolýar-da. Ýöne minimal hyzmatlar, galan işi biz özümiz etýäris. Ondan şu siziň dukanyňyzyň uçuşlaryny ýene bir sapar ýatlatmak isledik. Ýene mahabaty siz goşmada çykdagy etmeseňiz hem bolýar, sebäbi marketplace'laryň özüni reklam etýärler. Şu wadyny radioda, telewizionyada, monitorlarda, tamakarsda köp ýerlerde marketplace'ler özüni reklam edip durlar. Bize diňe şo marketplace'iň içinde özümizi gowy ýöretdik, dukany gowy ýöredip marketplace'leri işläp ýa-ni bannerlar ýasap dursak wagtynda şo taýda biz utýas, ýa-ni mahabatdan geljek klientleri bize hem öz dukanymyza çekip bilýäs. Onuň esas söwdaňyza goşmaça söwda bolup durýar-da. O marketplace'ler giren azyndan 300 000 sany adamlara öz harydyňyzy hödürläp bilýär. Bahalar ýazyp durýar, sosial setlerdäki ýaly ýöne ýazyp oturmak gerek gel. Sarga dislerini wagty we dislerini sany edip bolýar. Toýs birden 10 adam gün zakaz edilýär. Marketplace'däki sahypaňyz siziň öz saýdyňyz hökmünde bolýar. VPN gerek gel bloklanmaýar. Gününden potensial klientleri köpelip durýar marketplace'den sebäbi özlerini reklam edip durýarlar. Ýöretip bermek hyzmaty bizde bar. Size ýürüýte işgär tutmak zerurlygy ýok. Biziň özümiz hem iş etýäs. Şunlukda boldy. Beren eden prezentasiýamyz size peýda bolandyr diýip umyt etýäs. Hyzmat bilen hökman peýdalanyň, soraglar bolsa hökman jaňadyň, ýazyň. Biz arabatnaşykda size garaşýas. Sag bolun.